Gepli Azatlyk Radiosu. Akşamınız hayırlı bolsun hormatly radio dinleyijiler. Şuun 2017-nji ýylyň 13-nji marty hepdeniň duşanbe güni eferde habarlar gündəligi ýepleşigimiziň esasy bölegine başlamadan ozal täzelikleri dinleň. Olaryň mazmuny bilen sizi men Gözel Hudaýberdiýew tanış edýärin. Ýewropa Birleşiginiň Orsiýetiň Krim ýarymadasyny anneks etmek bilen baglykda ýurdun onlar çaraýatyna garşy geriden sanksiýalaryny uzaltmagyna garaşylýar. 13-nji martda kabul edilen karar Brüsseliň aýdyşyna görä Ukrainanyň territorial bütewligine ters gelýän hereketler üçin sanksiýa tedawar edilen 150 çemesi Orsiýetli şahsiýete we 37 gurama garşy çäresini uzalýar. Ýewropa Birleşigi agdalan adamlaryň bank hasaplaryny doňdurmak we olar babatynda wiza gadagançylygyny girizmek boýunça ilkinji çärelerini 2014-nji ýylyň mart aýynda Orsiýetiň Krim ýarymadasyny bir kanun öz düzümine goşmagynyň ideýany amala aşyrypdy. Şol sanksiýalar soň birnäçe gezek uzaldylypdy we ýaýbanlandyrylypdy. Sanksiýalaryň sanawyna Orsiýetiň premier ministriniň orunbasary Dmitri Rogozin, prezident Vladimir Putiniň geňeşçisi Sergey Glazyev, Orsiýetiň ýaragly güýçleriň baş tabynyň ýol başçysy Valeriy Gerasimov we Kremliň esasy propagandisty hasaplanýan Dmitri Kiselyov gerýär. Orsiýetiň energiýa, harby we maliýe pudoklaryna degişli sanksiýalar iýun aýynda gaýtadan güýje girer. Türkmenistanda aviasiýa boýunça paýdarlar jemgyýeti döredler. Resmi maglumata görä Türkmenistan aviakompaniýasy atly açyk görnüşli paýdarlar jemgyýetini döretmek barada resmi karary laýyklykda ykdysady ministrligine we Türkmen howa ýollary döwlet gulluguna aviatransport karhanasynyň guramaçylyk kanun formasyny üýtgedip ony açyk görnüşli paýdarlar jemgyýetine öwürmek tapşyrylýar. Türkmenistan aviakompaniýasy atly açyk görnüşli paýdarlar jemgyýetiniň esaslandyrjylary hökmünde Türkmen howa ýollary döwlet gullugy Aşgabat şäheriniň halkara aeroporty we howa aragatnaşyklarynyň baş gullugy görkezilýär. Olaryň paýynyň möçberi degişlilikde 70-27 we 3% derejesinde ketgitlenýär. Döwlete degişli Türkmen howa ýollary milli gullugynyň eýçiliginde häzirki wagtda 20 sany uçar bar. Olar dünýäniň 15 çemesi ýurduna gatnaýar. Täjikistanyň häkimetleri ýurdun gün ortasynda harby suwdyň golaýynda bolan bomba partlamasy zararly bir işgäriň wepat bolandygyny aýtdylar. İçeri işler ministrligi partlamanyň Orsiýetiň müňlerçe harbysiniň ýerleşýän ýeri bolan Kurgon-Depe şäheriniň Hatlon harby suwdynyň golaýyndaky mektebe zarba uranlygyny habar berdi. Resmi maglumata görä 10-njy martda akşam saat 21:20-de bolan partlama zararly mektepde sakçy bolup işleýän 67 ýaşly adamyň wepat bolandygy aýdyldy. Polisiýa partlamanyň bolan ýeriniň daşyny gabady we derňew geçirýänligini aýtdy. Kurgon-Depe, Kulop we Duşanbe şäherlerinde Orsiýetiň 201-nji moto diwiziýasynyň düzüminde Täjikistanda gulluk edýän 7000 çemesi esher ýerleşýär. Türkmenistan ahalteka atlaryny bütün dünýä mirasynyň sanawyna goşmak üçin UNESCO guramasyna arza bilen ýüzlenmegi planlaşdyrýar. Türkmen döwlet habarlar gullugynyň maglumatyna görä prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň ahalteka atlarynyň sanawyny döretmegi olary halkara derejede hasap aldyrmak perspektiwasy bilen tapşyrylypdyr. Döwlet baş tutany UNESCO arza berip ahalteka atlaryny bütün dünýä mirasynyň sanawyna goşdurmak boýunça teklibi öňe sürdi diýip Türkmen döwlet habarlar gullugy ma'lum etdi. Resmi maglumatda ahaltekatynyň Türkmenistanyň esasy simwoluna öwrilenligi bellenýär we ýurtdahaltekatçylygy boýunça halkara birleşiginiň döredilenligini tutuş ýurtatçylyk sport toplumlarynyň işleýänligi we at ýarışlarynyň geçirilýänligi ýylda Bedew bayramynyň bellenýänligi habar berilýär. Atçylyk boýunça käbir halkara bilermenleri Türkmenistanda ahaltekatlarynyň gan arasçylygynyň halkara standartlaryna laýyk barlanmaýanlygyny aýdýarlar. Kremliň tanqidçisi Vladimir Karamurza prezident Vladimir Putiniň hökümetine garşy protestini dowam etdirmek üçin Orsiýada dolanmagy planlaşdyrýanlygyny aýtdy. Elbetde men şüphesiz Orsiýada dolanaryn diýip Karamurza 10-njy martda Washingtonda CBS telewizionasyna aýtdy. Karamurza soňky 2 ýylyň dowamyndaky gezek agyr ýagdaýda keselhana düşüpdi. Onuň maşgalaty we hosarlary näzegliginiň sebäplerini bilkaslaýyn zäherlenmeginde görýärler. Orsiýetli öňki oligarh Mikhail Khodorkovskiň hökümete degişli bolmadyk açyk Orsiýet proýektiniň koordinatory Karamurza öň Orsiýetiň resmiýetlerine we media ýolbaşçylaryna garşy sanksiýalar meselesinde Birleşen Ştatlaryň kanun çykarjylary bilen işleşipdi. Karamurza 2015-nji ýylyň fevral aýynda Moskwanyň merkezinde atylyp öldürilen opozisiýon siýasatçy Boris Nemtsowyň syýasy ýaranydy. Karamurza CBS telekanalynda eden çykyşynda özüniň atylyp öldürilen gümürtük ýagdaýynda öz janyny kast eden ýa-da zäherlenen Kremliň tanqidçileriniň diňe biridigini belledi. Hormatly radio dinleyijiler, siz günüň käbir täzelikleri bilen tanış bolduňuz.
Adatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýäňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosyny tapyň we ýazylyň. Adatlygyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirmek ýatdan çykarmaň. Adatlygy SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Gepleýär Adatlyk radiosy. Hormatly dinleýijiler, eferde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Türkmenistanyň Syýahatçylyk bardak döwlet komitetiniň gol goýan resmi hatyna döwlet we hususy kärhanalaryň işgärleriniň aşybatda geçiriljek 5-nji Aziýa oýunlaryny meýletin gazanç etmekleri barada prezidentiň ýürüýte kararynyň bardygy aýdylýar. Şu maglumat bilen habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. 12 martda Türkmenistanyň alternativ habarlar neşri Türkmenistanyň Syýahatçylyk bardak döwlet komitetiniň ýurtda syýahatçylyk işi bilen meşgullanýan döwlet we hususy syýahatçylyk kärhanalaryna ugrudyn hatynyň nusgasyny çap etdi. Bu komitetin başlygy Serdar Şolukow tarapyndan şu ýylyň 25 fevralyna gol goýulan hatda Türkmenistanyň prezidenti Berdimuhammedowyň 2014-nji ýylyň 21 fevralyndaky 13505 belgili karar esasyna 5-nji Aziýa oýunlaryna taýýarlyk görmek baradaky ýerine ýetiriji komitetin gaznasynyň döredilendigi ýazylýar. Prezidentiň 2015-nji ýylyň 10-njy oktýabrdaky 14439 belgili karar esasyna himayetkärleri we olardan komitetin gazanasyna gelip gowuşýan himayetkärlik gazançylaryny bu insanperwerlik muztutsuz kömegini hasaby almak we ulanmak hakyna düzgünname kabul edildi. Şunun bilen baglylykda Türkmenistanyň prezidentiniň kararyny ýerine ýetirmek maksady bilen kärhananyň tarapyndan meýletin gatynçylary etmek esasyna oýunlaryň guramaçylyk çykdyjylary üçin zerur bolan gaznanyň maliýe serişdelerini emele getirmekde ýardym bermeňizi soraýar diýilip hatda nyktalýar. Yer gelenini bellesek, agdalyan gaznada emele gelmeli, maliye çeşmesi ve edilmeli yardımın meşhur barada kelam ağız söz aydılmayar. Yöne yatlak geçsek, Adatlyk radiosu Aziýa oýunlaryna meýletin kömek diýilip döwlet büdjetiniň aýlyk alýan käbir işgärleriň aýlyk haklарyndan tutulup galýanlygy we türkmen telekeçileriniň döwletiň haýryna uly meşhurde maliýe serişdelerini geçirmäge mejbur edilýänligi barada habar beripdi. Geçen ýylyň sentýabr aýyna Lewawyň merkezi Türkmenawat şäheriniň çağılar baglarynyň birine terbiýetçi bolup işleýän, özüni Nargiza diýip atlandyrmagy haýyş eden iýleşimiz çağılar bagynyň direktorynyň Aziýa oýunlaryna kömek diýip terbiýetçileriň aýlyklarynyň her aýda 200 manadyň tutulup başlanjakdygyny duýduranlygyny habar berdi. Munun başga da Adatlyk radiosu bilen söhbetdeş bolan guruluşyk kärhanalarynyň bir näçesiniň başlygy Aziýa oýunlary üçin meýletin görnüşde pul himayetlerini etmek barada döwlet tarapyndan berilen görkezme sebäpli öz işlerini togtadyp firmalaryny yapmagy mejbur bolandyklaryny gurrun beripdiler. Türkmenistanyň alternativ habarlar neşri ýekşenbe güni ýaýradan habaryny aýdylmagyna görä, döwlet we hususy kärhanalaryň käbir işgärlerden aýlyklarynyň 20%-ni, käbirleriniň bolsa 30%-nyň berilmegi sorulýar. Şeýle-de döwlet we hususy edara kärhanalaryň ýolbaşçylary meýletin gazanç diýilip atlandyrylýan bu maliýe serişdelerini nagt görnüşde bermegi talap edýärler. Yer gelenini bellesek, ilatyň aýlyk haklarynyň bir böleginiň Aziýa oýunlary üçin tutulup alınyanlygy baradaky maglumatlar barada türkmen häkimetleri we media serişdeleri maglumat ýa-da düşündiriş bermeýärler. Aşgabatda şu ýylyň sentýabr aýynda geçiriljek Aziýa oýunlary üçin uly gerimli guruluşyk işleri alınıp barylýar. Bu oýunlar üçin niýetlenip 5 milliard dollarlyk Olimpiýa şäherjigi we 2 milliard dollarlyk halkara aeroportu guruldy. Şeýle-de paýtagtda köçeleri we binalary abadanlaşdyrmak işleri alınıp barylýar. Bu işler üçin döwlet büdjetinden çykarylýan maliýe serişdeleri barada ilat köpçüligine hiç il maglumat berilmeýär. Gepler Adatlyk radiosu eferde siz bilen men Sultan Atşylova Aşgabatyň Paragat ýedi kiçe tarapçysynda öýsüz etleri ýok etmek kampaniýasynyň dowam edýärligi barada maglumatlarymyz bilen gepleşiklerimiz dowam etdirýäris. Şu ýylyň 11-nji martynda şenbe güni ir saat 9:30 töweregi Aşgabat şäher häkimligine degişli kommunal kärhanasynyň işgärleri ýürüýteleşdirilen gapdalynda K326 belgi ýazylan avtomobillarda gelip Paragat ýedi kiçe tarapçysynyň çäginde gelip ýören öýsüz etleri awlap başladylar. Paragat ýedi kiçe tarapçysynyň ýaşaýjy Oranmurad aganyň aýtmagyna görä köp gatly ýaşaýyş jaýlarynyň gapdalynda bir näçe ýürüýteleşdirilen
Avtololarda gelen özlerini şäher häkimliginiň işgärleri diýip atlandyran erkek adamlar jaýlaryň töwereginde gezip ýören itleri ýeke-ýekeden howalap tutup maşynlara oklap alyp gidipdirler. Bu itawlanşygy ýaşaýjylaryň we itlerini harlap olar bilen oýnap ýören çağalaryň gözüňde amala aşyrylypdyr. Käbir ýaşaýjylaryň itlere nefsarap, itlere degmedligi talap edendikleri hem netije bermedi. Biz şäher häkimliginiň buýrugy bilen itleri ýygnyýarys diýip itawlaýjylar gödek jogap berdiler. Ýaşaýjylaryň käbirisi bu itawlanşyny turata düşürjek bolarlarynda özlerini häkimligiň işgärleri diýip atlandyran itawlaýjylar ýaşaýjylar bilen garpyşmaga çelip etdiler. Polisiýa bölümlerine jaň edip başladylar. Olar bilen görüşmeň delelden wagtsa peýda bermejegini düşünýän ýaşaýjylar öz öýlerine sümülip başlaryny otarmak bilen boldylar. It janawarlar bolsa çyňsap maşylaryň garanky kuzbalaryna girdiler diýip oradymradaga nefarjylyk bilen gurrun berýär. Paragat ýediğiniň çäginde indi öz oruna gezip gören itlere gözüň düşmeýär. Olaryň köpüsi eýam häkimlikler tarapyndan zäherlenip ýok edilen bolsa, galan gaçanlar hem çöpleme ýaly çöplenip maşylara atylyp alınıp gidilendigi, olaryň başyna ölümden başga gowynyň gelmejekdigini ýaşaýjylar ozalky bolup geçen wakalary, itleriň ýok edilmegi bilen bagly wakalary ýatlap nötýärler. Indi öz öýmezde saklaýan itlerimizi hem gedelenje çykarmaga da ähtiýaçly edýär. Öýtlerine hem gadançylyk giridilmegi, ýa olaryň eýlerine salgy salmagy ýaly çäreleriň peýda bolmagy hem ähtimal. Häkimlikleriň gadawyna duçar bolan özüň bolma. Olaryň gadawyna düşden itleriň ony başyna gelmegi mümkin diýip, odal jaýlar ýumurlyp kynçylyklara tedawar edilen ýaşaýjylar aladaga alýandyklaryny aýdýarlar. Öz sebitiňizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyza ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Adatlyk Radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Adatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleýär Adatlyk Radiosu. Siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Türkmenistanda siýasatçylyk puwdagynda alınıp barlayan işleriň kanagatlanarly dälligi ýaňy ýakynda resmi derejede boýun alyndy. Türkmen hökümetiniň 3-nji martda geçirilen maslahatynda siýasatçylyk puwdagynyň ýol başçysy tanqid edildi. Hususan da ýurtda siýasatçylyk üçin ähli mümkinçilikleriň bardygy, emma puwdagyň garaşylýan netijeleri bermeýänligi aýdyldy. Türkmenistanda şu gün siýasatçylygyň ösmegine näme pätkil berýär? Biz bu sowal bilen Türkmenistan lisensi Aman Murat Bugaýewa ýüzlendik. Devlet başçysının tarafından anyk kemçilikler agzalmady. Şol bolmaýan Türkmenistan üçin täzelip geber Türkmenistanny bir 10 ýyllyk tutuş puwdakda kemçiligiň ýol berýärligi mudama aýdyryp durulanda. Türkmen hökümeti ýurtda siýasatçylygyň ösmegi üçin ähli şertleriň bardygyny aýdýar. Edil şu gün ýurtda diň jalmak üçin siýasatçylyk etmek üçin nähili mümkinçilikler bar? Yer ýurtda diň jalmak diýsen onu hastin kenaryndaky awada diň jalşyny gençeme aterler salyndy. O ýerde diň jalmak mümkinçilik bar. Ýöne gelip şol diňiň ýakatynda boljak bitjek diýsen onu diň jalmak mümkinçilik bar. Ýöne eger bir ýurda siýasat etsek, bundan gory Türkmenistany kadymy kararlar berjek diýsen bolýan problemler münner öňde dewlet bolýar. Meselem odaly bilen Türkmenistan'da siyasetçilik etse adamlar üçün bir turistik bağdalar görüldülmedi. Çok bariyer yok. Şol barfa da adamlar hamana o yurdun başından gelen turist miyada içerik turistler siyasetçilerini tapaldı yok olur. Avtobus bilen bariyala bir kısa soyarı görközüm yine izlerin artık kaydiyalı. Yörer yani yollar yok. Asfalt yollar. Yine fuduru var. Buran gıttesine de Türkmenistan'a bir turistik siyasetçilik ya olmağı dinler için gezecek bolsaň onu vize meselesi regionun dünyanın juda köp ýurtlar bilen deňeşdireninde juda sylsyrymly gary berse-de olan bahary da beýleki döwletlere alynýan wizeden gymmat diýerler. Şol üçin bir kastin gyragynda odan haşan aterler salyp siýasatçylyk ösürip bolmajagy ýol hakykat. Ýurdun öz raýatlarynyň diň jalmagyna nähili şertler bar we ilat köpçüligi üçin bu näme derejede el ýeterli? Ýurdun ölçünde diň jalmagyna bahalar gymmat ilatyň
real girdisi bilen o yerlere bar gitsek bolsaň edilen maliyet gözüň duda kotsanda adamın maşgala büdjetine güýjü ýetsek bahalar bäl ulu bahalar galy berse de olurdy kabul edýän adam hallarym duda çäkli şonuň üçin ol isleýän adam bargym bilen oňa dinli biňjal süren maly siýahatçylyk bilen bolyn ýurtda keramatly haýlayan yerlere adamlar ýekawary ýüşüp şeýler özleriniň hasabyna maşyn şu yerlere gidýärler ýerde döwletin edýän guramaçylyk işleri şo siýahatlaryň gyrykly hemde täsirli bolmak üçin adamlaryň bir hakyky siýahatyň lezzetini görmek üçin şertler döwlet tarapyndan berilýär. Azatlygy line ulgamynda Osmok 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiniz dogry gizlilikde saklanır. Osmok 420 773 797 383. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizi Azatlyk radiosynyň Türkiýedäki habarçysy men Döwlet Baýhan dowam etdirýän. Türkmenistanlylar $800,000 ugurluk şaýtepler bilen saklandy. İstanbul'a Türk maşgalasynyň hojalyk işlerini işleýän Türkmenistan immigrantlar öýesiniň bar şaýtepini ugurlap, olar satmaga synaşmakda aýplanýar. İstanbul'un polisiýasyna degişli tertip düzgünde seredýän topor Fatih etrawyna ýerleşýän Kapaly çarşy atly gadymy ýapyk sowda merkeziniň içinde özüni şüpheli alyp barýan Türkmenistanyň raýatlary 29 ýaşyndaky erkek adam Z.T. bilen 21 ýaşyndaky E.K. atly zenany saklady. Geçirilen barlagda ugurlukda güman edilýän Türkmenistanlaryň ýanyndan gymmaty $800,000 Amerikan dollaryna barabar şaýtepler tapyldy. İstanbul'un polisi waka bilen baglanşykly şeýle beýannama çap etdi. Ugurlukda güman edilýän Türkmenistanly raýatlaryň üstü barlanan mahaly 1500 Amerikan dollary, 1600 euro, 3000 Türk lirasy pul görnüşinde we 15 gram gyzyl, 21 sany dürlü görnüşde gulak halka, gyzyl şaýtep toplumy, bir sany almazdan ýasalan şaýtep toplumy, bir sany almazdan boyna asylýan bezek, 5 sany tapawutly görnüşde bilezik, 8 sany tapawutly görnüşde ýüzük, 2 sany tapawutly görnüşde kalye, bir sany almazdan broşka, bir sany zümrütten ýasalan şaýtep toplumy, 4 sany gymmatbaha gaşly bilezik, 2 sany gyzyl zynjyr, 3 sany tapawutly gymmat sagat, bir sanam telefon ele salyndy. Ele salynan telefonna öý belgisi diýilen telefon belgisine jaň edilende telefona jogap beren raýat oň özüne degişlidigini aýdyp, ugurlukda aýplanyp saklanan Türkmenistanlylaryň öz öýüne işleýändigini bildirenden soň gerek bolan resmi işler üçin polis merkezine çağırly. Polis merkezinde ýagdaý aýyl taýil edilenden soň gymmaty $800,000 Amerikan dollaryna barabar bolan şaýtepler öz eýesine gaýtarylyp berildi. Ugurlukda aýplanýan Türkmenistanyň raýatlary zenan bilen erkek adam bolsa göz astynda saklanýar. Jinayet işi bilen baglanşykly derňew işlerem dowam edýär. Türk medeniýetyne aýran habarlarda gymmatbaha şaýtepleriň tanymal işewur türk zenany Feryal Gülmany degişlidigi aýan edilýär. Ugurlukda güman edilip saklanan Türkmenistanly raýatlaryň ykbaly barasynda Azatlyk radiosyny degişli resmilerden haýsam bolsa bir kommentariýa almak başartmaýar. Yeri gelende bellap geçsek, Türkiýe Türkmenistanly migrantlaryň ýekin edýän esasy ýurtlarynyň başyny çekýär. İstanbul'un Turizm we Medeniýet Edarasynyň Türk medeniýetyne çap edilen bir hasabatyna görä, İstanbul'a 2017-nji ýylyň ýanwar we fevral aýlaryna 1.149.547 sany daşary ýurtly gelipdir we onuň 100-den 2,2 göterminem Türkmenistanly raýatlar emele getirýär. Bilermenleriň aýtmagyna görä, aglaby köpçüliginiň hojalyklarda işleýän zähmet migrantlary gaýdylýan Türkiýedäki Türkmenistanly raýatlaryň çakdan aşa köplügi olaryň dürli wakalara gatnaşmagyna sebäp bolýar. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizde men Sahra dowam etdirýän.
Türkmenistan ahalteka atlaryny bütün dünýä medeni mirasynyň sanawyna goşmak baradaky teklip bilen UNESCO ýüz tutmagy planlaşdyrýar. Türkmen Döwlet Habarlar Gullugynyň 11-nji martdaky maglumatynda döwlet başlutany UNESCO arda berip ahalteka atlaryny bütün dünýä mirasynyň sanawyna goşdurmak boýunça teklibi öňe sürdi diýilýär. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow anna uny geçiren hökümet maslahatynda arasaganly ahalteka atlarynyň katalogyny döretmegi hem tawşyrdy. Bu kataloga atlaryň gadanan üstünlükleri gelip çykyşy we beýlik maglumatlary girdiler. Prezidentiň sözlerine görä bu katalog degişli halkara guramalarynda hasaba aldyrlar we ol halkara derejesinde ikrar ediler. Şondan soň oňa hökmany ýagdaýda salgylanmaly bolar diýip Türkmen prezidenti aýdýar. Resmi maglumatda ahalteka atynyň Türkmenistanyň esasy simwoluny öwrilendi hemde onuň keşfiniň döwlet gerbinde we ýapyk binalarda we söwüş sunaty boýunça şu ýylyň güýdünde Aşgabatda geçiriljek 5-nji Aziýa oýunlarynyň nişanynda hem şekillendirilendigi bellenýär. Görnükli Türkmen atşynasy, Türkmen häkimetleriniň ýanamalary derarly daşary ýurtda ýaşaýan Gellik Härizow, Türkmenistanyň ahalteka bedewlerini UNESCO-nyň bütün dünýä medeni mirasynyň sanawyna goşmak baradaky planlarynyň gowudygyny, ýöne bu inisiatiwanyň ilki bilen ýanarda halkara ekspertler merkezi tarapyndan teklip edilendigini aýdýar. O teklip, alayık teklip yönü o teklip ilki bilen Yanardağ atlı halkara ekspert merkezinden teklip edilen biz çiçeğini yaptık 6 ay monada yadığına düşen monada şonu yaptık. Atlan hemmetini bağırlamalı, kanunun arasalarını hemen UNESCO şol yüzlenmeli bütün dünya mirası deyip şonu bağırmağını, şonu bellemegini, zayafkarını vermeli deyip yazdık. Deyip Türkmen atşynasy Gellik Härizow aýtdy. Ol häzirki wagt ahalteka atlarynyň tohumynyň beýleki atlaryň tohumy bilen garşdyrylýandygyny belläp, olar UNESCO-nyň sanawyna goşulsa oňa halkara derejesinde üns beriljekdigini we öwreniljekdigini nytady. Sovet Soýuz döwrüne bir topar nesilleri geldi de onu İnglislen garşdyrma diýilen ketel geldi. Ine şol tarapdan egerde UNESCO-da şol ýanky bütün dünýä mirasy diýip şonu kabul edilse, onu Türkmenistan şoň ahalteka atlan gorokhanasy hukmyny hasap edilmeli. Başga hiç ýyl tohum getirilmeliler. Ine şo tarapdan ol gowzat. Diýip atşynas Härizow belledi. Ýönol Türkmen häkimetleri bu teklip bilen ýüzlenseler-de halkara atçylyk assosiasiýalary muňa gollaw bermese, onuň amala aşmajakdygyny hem sözüniň üstüne goşdy. Halkara assosiasiýalar bilen diýeli. WATO diýip bütün dünýä ahalteka atçylyk assosiasiýasy bar. Hem Yanardağ atly halkara ahalteka merkezi var ýa-da ekspertler. Şolar bilen bilelikde şu mesele çözülüp howa hemme dogry bağlanıpdyr, edilipdir. Inni kabul etmege bilen şoň taraptar diýilmese, halkara derejede o zatlara hiç kim garamadam, hiç kim kabul etmez. Diýip Härizow aýtdy. Sözümizin ahirine ýatlasak, dünýä derejesinde ahalteka atlary boýunça iş alyp barýan esasy idaralaryň biri Orsiýetiň atçylyk boýunça ilmi barlyk instituty soňky 30 ýylyň dowamında Türkmenistanda tohum arasalygy ilmi barlyklar esasında tasdiklanan ahalteka atlarynyň sanynyň 96,18% deregesinden 11% çenli adalandygyny aýdýar. Gepleýär Azatlyk Radiosy. Azatlyk Radiosynyň rus dilindäki web sahypasy işläp başlady. Biziň maglumatlarymyzy indi rus dilinde rus.azatxabar.com salgy bilen internetde tapyp bilersiňiz. Дорогие радиослушатели, информация «Радио Азатлык» теперь доступна и на русском языке. Наш сайт на русском rus.azatxabar.com. Gepler Azatlyk Radiosu. Eferde habarlar gündəligi programmamız. Demirgazyk Awganystanyň Faryab welaýatynyň 7 etrabynda türkmenler goşum bolup ýaşaýar. Faryab welaýatynyň ençeme etrabynyň ýaşaýjylaryny Türkmenistan elektrik tok bilen üptine diýer. Türkmenistan ta Anhoy etrabyna çelli öz hasabyna demir ýol çekmegi hem gözüňünde tutýar. Anhoy etrabynyň ilýaşullarynyň biri Abdynazar Çarşangyň aýdyşyça, Akkene benderi Anhoyda ýaşaýan türkmenler üçin bähwetli bolupdyr. Hormatly radio dinleýijiler, Abdynazar Çarşang bilen söhbetdeşligi size hödürlýär. Anhoyda ýaşaýan türkmenleriň ýagdaýy ykdysady ýaxşy. Anhoyda 70% Türkmen ýaşaýar, hemmesiniň ykdysady başga milletlerden göre öňde. Hemmesi haly bilen maşgullanýarlar we ekinçilik bilen, oýundarçylyk bilen ykdysady ýaxşy köp. Bir näçe wagtdan beri Türkmenistanyň elektrik togynyň peýdalanýardyňyz. Türkmenistanyň
elektrik tuğunun bahası ýagdaýlymy? Türkmenistanyň elektriki bıçaqaça ýagdaýly tüşpille bir näçe pisat ýokary etdiler, şonam şirket aldy diýdi, başga etdi diýdi, inteçik ýokary göterdi. Ozal Kudurç köp ýaxşy şüpille ykdysadyna şo inteçik gymmatlanam köp täsir taşlap dur. Ýöne şuna adam şükür bizlerde bar şol. Akine Bender Ankoy'un iqtisadiyetine pidası tegdimi. Türkmenistan'ın demir yol çekilecekte Ankoy'a çelik. Beli, onun köp ýaxşy bizlere kemaysi degdir. Mana indi tüccarlarymyz börden başga yerden mallary öz üýüniň üstünden öz gözüniň ýanyndan gelýär. We kärgerlerimizden barıp diýsen şol Akkynyň benderinde işleýän hemmesi köpräk işleýän adam kärgerler öz Ankoy'un öz oglary işleýär. Hemme näçe miň nepere iş tapylypdyr bizlere diýsen şüpile bu iqtisad bu Awganystanyň bu ýagdaýynda ketde kömek Akkynyň benderi. Türkmenistan'a barıp gelmäge Ankoy etrabynyň ýaşaýjylaryna Türkmenistan wiza berýär. Wiza alışlyk köp gyn. Wizanyň janjaly bar. Ýöne bizler Türkmenistan prezidentinden haýyş etýär türkmenlere oýan biýansyna garap wiza meselemizi bizleriň çözse. Şu wiza hususan türkmen milleti bolsa şuna azadana wiza berse azadana şotada aňarçetde seratdan aňarda ýaşaýan türkmenlere magdogan garyndaşlarymyz bar, görüp gelsek, baryp gelsek bizler şonu haýyş etýär. Türkmenistan Garamgol etrafında bir klinik açıp verdi, sağlık merkezini. Onun peýdalanýarsyňmy? Ondan peýdalanýar. Merizler barýar, tedawi etýär özüni, baryp diýsen gözüni görkezýär. Ýaxşy, ana bir Garamgolan bir uzakda bolan ulsuwallygymyz da ana şoňa da merdiminde taam toýa gelinçe ýa bäri gelinçe keseline diýsen gynawda bolýar. Ondan her kimiň öz işiginden çykan ýerde klinik bolsa ýaxşy da, onu hemmeden bilýär. Dermanam berýär özü. Lukmanlar Awganystanyň özüniňki. Söhbetdeşlik taýinlap azatlygy ýetiren Şaýmyrdan ulum rady. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Men Araz Perwiş, biz programmamyzy dowam etdirýäris. Türkiýanyň esasy opozisiýon partiýasynyň başlygy aprel aýynda geçirecek referendumda halk prezident Recep Tayyip Erdoğanyň ygtyýarlyklarynyň artdyrylmagyna karşy ses berer diýär. Cumhuriyet Halk Partiyası CHP'nin başlygy Kemal Kılıçdaroğlu'nun 13. Mart'ta AFP habar gulluğuna beren interwýusuna aýtmagyna görä, ýok diýip berilen sesler üstün çykar. Sebebi teklip edilen sistema Erdoğanyň öz partiýasynyň içinde de soragasyna alınýar. Kılıçdaroğlu munça güýç, gudrat we täsiriň bir adamyň elinde bolmagy geljekde Türkiýany tewekkülçilige duçar eder diýär. Referendumda Türkiýanyň ilaty baş kanunyna giýirilmegi teklip edilen üýtgetmeler hakda ses verer. Bu üýtgetmelerde bolsa premier ministeriň oýnaýan roli bolman prezidente döwlet işgärlerini şol sanyna hökümetiň ministerlerini de güni bellemäge ygtyýarlyk berilýär. Erdoğan ýurdun durnuklygyny goramak üçin bu üýtgetmeler zerur. Ol Birleşen Ştatlardaky we Fransiýadaky sistemalar ýaly bolar diýär. Tanqidçiler şol sanyna günmatar hökümetleriniň köpsi bolsa beýle edilse, aşo köp ygtyýarlyk bir adamyň elinde bolup hökümetiň kontrollyk we degaramlyk mümkinçiligi aradan aýrylar diýerler. Biz öz çağalarymyza ösen demokratiýaly, garaşsyz qadiýetli, isläniňi ýazmagy we çyzmaga erkin mediýaly Türkiýany galdyrmak isleýär diýip Kılıçdaroğlu aýdýar. Ol soňra hem biziň ýok diýmegimiziň sebebi şol diýip sözüniň üstüne goşýar. Kılıçdaroğlu'nun aýtmagyna görä konstitusiýon üýtgetmeler kabul edilse, onda prezident qadiýet häkimiýetine, ýerine ýetiriji we kanun çykarjy häkimiýetlere güýçli kontrollyk etmege ygtyýarlyk kazanır. Bu hem iş ýüzüne ýurdun demokratiýany ýatyrmak bolar. Hökümetiň tarapyn çalýan gazetler teklibi oňlap ses berjekleriň öňdedigini görkezýän pikir soraşlaryny çap etseler, opozisiýon gazetler teklibi ret etýänleri otuj edip görkezýärler. Kampaniýa öz täsirini günmatar Ýewropada ýetirdi. Hollandiýada häkimiýetleriň Türk hökümetiniň iki ministerine Rotterdamda referendumuň tarapdarlarynyň üýtmelerine çykyş etmegine ýol bermenligi Türkiýe bilen bu ýurdun arasynda dawaly çekileşige getirdi. Hollandiýanyň polisiýasy Rotterdamda Türkiýanyň konsolxanasynyň öňüne ýygnanan müň çemesi Türk protestçilerini zor bilen dagatdy. Bu wakadan soňra Erdoğan nasizm günmatarda diýri diýip Hollandiýa eden bu işine ýokary baha tölerdi. Ol 12. Mart'ta Hollandiýany banan respublikasy diýip atlandyryp öz NATO ýararynyň garşysyna sanksiýa giýirilmegine çagyrdy. Erdoğan nasizm aýplamasyny Germaniýanyň käbir şäherlerinde planlaşdyrylan şol ýaly üýtmelerlere ruhsat edilmändinden soňra da bolandy. Hollandiýada 400.000 çemesi Türk ýaşaýar. Germaniýada bolsa Türkiýede ses bermäge hukukly türklaryň sany 1,4 milyon.
Hormatly radio dinleyijileri, şunuň bilen habarlar gündeligimiziň şuňky sanyny geçirip gotarýarys.